Men şu sowaly onuň bilen mektep partasynda studentlik oturugyny bile oturanlara berdim. Olar bilmedik diýdiler. Ak Muhammed Welsapar diýilýäniň bir mahalky klassdaşlary, kursdaşlary Ak Muhammed Jumaýew diýen aýdanymda olaryň aglabasy eňegiňe ata sakally çykanyndan soňra adyna ataň adyny üýtgödüp ýörmek näme gerek boldy diýdiler. Men soňra Ak Muhammed Jumaýewich Welsaparow Ak Muhammed Welsapar ady bilen ony tanaýanlardan istoşnik näme diýmek diýip soradym. Kimse uly rusça türkmençe sözlüğüne ýapyşdy. Özümiň sowaly ýalňyş beren maňdym. Sowalymy has anyklap istoşnik kim diýip soradym. Sowaly eşdenleriň köpsiniň agzyna uçuk gaýnady. Sebäp bu söz kändir terjime de edilip ýören söz däl. Onuň gizlin aňtawçylaryň, çawuşlaryň, diňçileriň ýyly meşhur lakamdygyny bilmeýän az bolsa gerek. Şu ýazgylarda ýyl içinde Ak Muhammed Jumaýew, Ak Muhammed Jumaýewich Welsaparow, Ak Muhammed Welsapar ady bilen tanalýan anamdar adamyň güwe geçişi ýaly, gizlin aňtawçy, çavuş diňçi hakynda, çavuş we onuň ümsüm edara berýän ýazmaçy maglumatlary hakynda anamdar adamyň güwenamasy. Garşydaş diýilýän zat bu ösüşüň, galkynmagyň alamaty. Garşylyk ýok görünne ösüş ýok. Mert garşydaş, syly hormaty, mertebe münasib adam bolýar. Öňüm bir dananyň Allah'ım meni dostlarımdan goru, düşmanlaryň alajyny özüm görürüm diýişi ýaly, miskin sokor, iki yüzlü, çemeçil, eliniň bir barmagynyň astynda bir hanjar gizlenen, dost raýan garşydaşlar da bar. Dogrusu şeýle iki yüzlü hanjarlara garşydaş diýen ýaly hormatly at bermegem haýt. Bular kişiniň gujur gaýratyna, aňyna, düşbülügine kesesinden gabanyp, görüklük edip, olary ilkinji amatly fursatda gorpa itmäge taýin bahyl adamlar. Beýle adam bilen garşydaş bolmak ýylan ýasynyna barabardyr. Anamdar adamyň maňa beren gurrunlarynyň şen tutsaň, çavuş Ak Muhammed Welsapar garşydaşlygyň ilkinji toparyna dahilligyndan örtü, olara sapak bererli derejede tejribeli agent. Onuň özüne garşydaş diýip saýlap alan adamlary kilen, il yüzüne dosturap, saçakly gatnaşan adamlary bolup çykýar. Çavuş özüne olaryň eden ýagşylygyna, ansan perwerligine minnetdar bolmagynyň deregine, mümkin bolan ilkinji fursatda olary garadony etmäge baş bozar adamlar edip suratlandyrmaga çalışypdyr. Belli fursatlarda bu oňa başardyp duram. Guru sözden palaw üşermek meýlinden daşda bolandygym üçin anamdar adamdan eşden käbir zatlarymy okuyjularyň da dikkatyny ýetirmegi makul bildim. Emeli tejribeli çavuş bir okda iki däl, hatta üç nişany urmagyň da kötdesinden gelip bilýän adam. Onuň uçursuz mergenligine şu aşakdaky delile üns berse okuyjynyň göwni ýetse gerek. Uzak ýyllar bäri Moskwada ýaşaýan türkmen ýazgysy, öňkü SSSR Ýazgylar Soýuzynyň türkmen edebiýaty boýunça konsultanty Atajan Tagan Ak Muhammed Welsaparyň ýazgy kökmünde aýaklanmagyna, onuň merkezi metbuatyň sahypalaryna aralaşmagyna hemme taraplaryň golpky beren adamlaryň biri. Beýleki bir ýazgy Hojanepes Melaýewem gollan gelen kömegini aýan adam däl. Nämedir bir zat üçin Atajan Tagandan Hojanepes Melaýewden göwni galan çavuş anamdar adama 1987-nji ýylyň maýynda şu zatlary ýetiripdir. Waka çavuşyň ýetiren delilinden göni bir ýyl ozal, ýagny 1986-njy ýylyň maýynda bolan eken. Ony çavuşa Atajan Tagan gurrun beripdir. Atajan Taganyň öýüne Hojanepes Melaýewiň Magarov neşriýatynyň direktory bolup işleýän döwründe, şol neşriýatda baş redaktoryň wezipesinde işleýän ýazgy mihman bolupdyr. Şonda ol Atajan Tagana
Hoca Nepes Milayewiň direktor wagty Halvay Haýydow bilen bilelikde eden ogurlyklaryny paş edýän maliýe dokumentlaryň göçürmesini gowşurypdyr. Hoja Nepes Milayewi paş etmegi Atajan Tagandan haýyş edipdir. Atajan Tagan beýle hereketiň öz mertebesine gelişmeýänligi üçin ondan boyun açyrypdyr. Göräý mene ýönükej zat, ýöne aslynda welin şawuş olaryň üçüsine de günäkäriň gara donly giydirýär. Hoja Nepes Milayew ogry, beýleki ýazyjy wezipesinden peýdalanyp, gizlin ýol bilen maliýe dokumentlaryň göçürmesini alan kanun bozujy Atajan Tagan hakykatyň dawaranmagynyň öňüne böwet bolan adam.